Gepleyer Azatlyk radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu gün 2017-nji ýylyň 15-nji awgusty hepdeniň tiýşembe güni. Eferde habarlar gündöligi. Gepleşigimiziň esasy bölümine başlamadan ozal täzelikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi we tanış edýärim. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump Virginia ştatynda akçyns paralygy garşy demonstrasiýa geçiren Iranyň ölümi sebäpli tutuşan protestleriň dowam edýän wagtynda 14-nji awgustdan çykyşynda jins paralygy berk ýazgyrdy. Jins paralyk zalymlykdyr we onuň adyndan zorlugy tutaşdyrýanlar jenaýatçylar we garakçylar diýip Trump 14-nji awgustda jurnalistlere aýtdy. Trump Ku Klux Klan, neonatist guramalary we akçyns paradlar Amerikanlaryň gorap saklaýan gymmatlyklary üçin yaramaz diýdi. 10-njy awgustda awtologyň Charlottesville şäherinde aşşa sagçylaryň ýürüýüşine garşy protest bildiren adamlaryň üstüne sürmeginiň netijesinde 32 ýaşly Heather Heyer wepat boldy we ýene 19 adam yaralandy. Trump geçen dinç günlerinde özüniň ilkinji çykyşlarynda milletçileri ýazgyrmanlygy üçin tanqid astyna düşüpdi. Onuň çykyşlary ýurtda dartgynlylygy goşudyp bilmändi. Bir näçe şäherde aşşa sagçy topurlara garşy protestler dowam etdirildi. Taliban söwüşüji topory Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump açyk hat ýollap, Birleşen Ştatlary 16 ýyl bäri dowam edýän konfliktden soň Awganystany terk etmäge we bu ýurtda goşunyň sanyny artdyrmazlyga çağırdy. Ozalky tejribeler Awganystana has köp goşun ýebermek Amerikanlaryň harby we ykdysady kuwatynyň ýene ýumrulmagyndan başga hiç bir netije bermeýänligini görkezdi diýilip, ingliz dilinde ýazylan we 15-nji awgustda jurnalistlere ýeberilen hatda aýdylýar. Talibanyň metbuat wekili Zabihullah Mujahid tarapyndan ýolunan bu hatda Birleşen Ştatlaryň goşunyny çekmeginiň Amerikan harbiýlerini ziýanly ýoldan saklajakdygy we miras halyny urşy soňlap biljekdigi bellenýär. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary Jim Mattis Trump'ın administrasiýasynyň Awganystan boýunça täze strategiýasyny gysga wagtda oglan etmäge taýýarlanýanlygyny 14-nji awgustda aýtdy. Birleşen Ştatlar 2010-2011-nji ýyllarda Awganystanda saklanan 100.000 çemesi goşunynyň sanyny soň çürtketek adylypdy. NATO'nun güýçleriniň 2014-nji ýylda Awganystany terk etmeginden soň ýurtda 8.400 çemesi Amerikan harbisi galypdy. Media maglumatlarynda Mattis'in Birleşen Ştatlaryň Awganystandaky harbiýleriniň sanyny 4.000 adamlyk artdyrmagy teklip edenligi habar berildi. Türkmenistanyň görüş boýunça ýaşlaryň ýygyndy komandasy Iranda geçirilen ýarışda 9 medal gazandy. Türkmen metbuatyna görä 11 ýurdyň 110 sportsmeniniň gatnaşmagyndaky ýarışda türkmen pehlwanlary 1 altyn, 1 kümüş we 7 sany bürünç medal gazanypdyr. Şeýle-de toparlaryň arasynda umumy hasapdan 3-nji orun eýläpdir. Türkmenistan üçin altın medali 60 kilogram agramly sportsmenleriň arasynda ýaraşan Şah Muhammed Gurbanow gazandy. Atabek Begmuradow kümüş medal gazandy. Görüş 17-nji we 27-nji sentýabr aralygynda Aşgabatda geçiriljek Aziýa 2017 halkara sport beýatdaşlygynyn programmasyna girýär. Özbekistanyň Merkezi Banky pul hasaplaşygyny ýeňilleşdirmek üçin täze 50.000 soňlyk puly çykarmak kararyny eglan etdi. Merkezi Bankyň 14-nji awgustda ma'lum etmegine görä täze pul 22-nji awgustda dolanşyga girdiler. Täze pulun hümmeti ýurduň Merkezi Bankynyň kursyna laýyklykda 10 Amerikan dollaryna barabar bolar. Gara bazardaky narha görä 7 Amerikan dollaryna barabar. Häzirki wagtda Özbekistanda iň ýokary hümmetli pul banknotasy bolan 10.000 soň ýylyň başynda dolanşyga girdilipdi. Hindistanyň premier ministri Narendra Modi ýurduň halkyny habadançylykly we bütebi ýurdy döretmek üçin özüne ýardam bermäge ündedi we korrupsiýany ýok etmegi hem hökümeti gowy dolandyrmagy wada berdi. 15-nji awgustda ýurduň Britaniýadan garaşsyzlygynyň 70-nji ýyl dönümini bellemek boýunça da barada eden bir saatlyk çykyşynda Modi onlarça ýyllap dowam eden korrupsiýanyň soňuna çykmak meselesinde aýdymlyk getirmegi wada berdi. Biz umytsızlykda öňünü öten hem bolsak hem häzir biz ynam bilen öňe tarap hereketlenmeli diýip Modi New Delhi'den çykyşynda aýtdy. Ol öz hökümetiniň soňky aýlarda güýçlendiren tagalalarynyň çäginde garaşylmadyk derejede uly mukdarda naqd pulun üstüniň açylanlygyny we haritler hem hyzmatlar üçin salgytlaryň gaýtadan gözden geçirilip öň hasaplanylmadyk milliardlarça dollaryň ykdysadyýete çekilendigini aýtdy. Şeýle-de Modi Pakistan we Hytaý bilen dartgynlyk gatnaşyklary başdan geçiren Hindistanyň öz serhetlerini goramagy ukyplydygyny aýtdy.
Hormatly radio dinleyijiler, siz günün käbir täzirlikleri bilen tanış boldunuz. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi Adatlyk radiosynyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Aşgabatyň aeroportuna käbir Istanbul ýolawçylary soraga çekilýär. Aşgabatyň aeroportuna Istanbula uçýan käbir ýolawçylaryň pul çekmäge barýanlygyndan şüphelenilip soraga çekilýändigi habar berilýär. Howpsuzlyk sebäpli adynyň efirde agdalmadygyny sorap, Istanbula barandan soň Adatlyk radiosy bilen ara gatnaşyga geçip, bu ýagdaýy habar beren bir muallimyň aýtmagyna görä, Aşgabatyň aeroportundaky howpsuzlyk işgärleri onu we käbir ýolawçylary näme üçin Istanbula barýaňyz? Näme gitmäge başga ýurt ýokmy? Işleýän ýeriňden daşary ýurda gitmenge ruhsat berýän haty görkez wakaly. Ýanyňyzda näçe puluňyz bar? Kartdan pul çekmäge barýaňyzmy? Onsoň Istanbulda çekjek puluňyzy näme etmekçi? Hany ýanyňdaky bank kartlaryny çykaryp görkez ýa-da olary nirä gizlediň? Näçe bank kasagyň bar? Eger häzir dogruýy aýtmasaň, ýyzyňa dolanyp gelengden soň boljoň başga bolar. Biz siziň bank kasaňyzy barlaýarys. We Istanbulda pul çeken bolaýsaňyz, oňa jogap bermeli bolarsyňyz. Ýaly sözler bilen soraga çekipdir. Adynyň anonim galmagyny haýyş edip, Adatlyk radiosyna bu ýagdaý barada maglumat beren, goloýda Istanbula pul çekmäge gelen we soň Türkmenistana ýyzyna dolanan bir döwlet işgäri. Aşgabatyň aeroportunda migrasiýa gullugynyň özüni hem epesli wagtlap garaşdyryp, tapdyrlayan soraga çekip, gaty gysanyny öňe sürýär. Istanbula gitmek üçin Aşgabatyň aeroportuna baryp migrasiýanyň kontrolynyň geçýän mahalim menden işleýän ýerimden daşary ýurda gidip gelmek üçin ruhsatnama alyp almanlygymy soradylar. Soň ol ruhsatnamany olara görkezdim. Ondan soň migrasiýanyň işgärleri meni nira barýan, näme üçin daşary ýurda barýan? Döwlet işinde işleýän bolsaň, mundan ol daşary ýurda çykypdyňmy? Sen näme üçin Türkiýany saýlap aldyň? Näme üçin Orsiýada, Ukraina ýa-da başga ýurda dälle? Ilaytada Istanbula gidip barýan. Sen Türkiýäge gidip o ýerde näme etjek bolýan? Bank kasagyň arada maglumat berip, ýanyňdaky bank kartlaryny görkez. Sen bizi allap bilmersiň. Biz hemme zady öwreneriz. Ýaly soraglar berip, ýarym saatlap gaty bir sorag etdiler diýip, ol öz başyndan geçirenlerini gurrun berýär. Ol döwlet işgäri Istanbula gelen günnüň erteri Aksaraydaky bir bankomat nokodundan pul çekmäge baran mahaly Türkmenistanaky bank hasamyndaky puluň barynyň doňdurulmagy üçin puluny çekip bilmänligini öňe sürýär. Gepin gerdişine göre aýatlap geçsek, bu wakalar Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň başlygy Merdan Amandurdiýew tarapyndan gol çekilendiğini aýdylýan bank goýunçylaryna gözegçiligi güýçlendirmek baradaky resmi namanyň bankyň vilayet bölümlerine iýerilendiği baradaky maglumatlaryň peýda bolmagynyň ýanyna gabat geldi. 4-nji awgustda Adatlyk radiosyna gowşan resmi namada soňky döwürde ýurtda erkin valyuta sewdasynyň çäklendirilmegi bilen türkmen manadanyň töwereginde bolup geçýän ýagdaýlar, hususan döwlet kursundan valyuta almak uğruna tapılyan emeller babatına alada bildirilýärdi. Sözü jemläp aýtsak, Adatlyk radiosu ýokarda gurrun edilýän meseleler dogrusyna Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş banky, Türkmenistanyň döwlet ösüş banky, Senagat paýdarlar täjirlik banky we Türk paýdarlar täjirlik banky bilen habarlaşanna bu maglumaty tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek başartmady. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Adatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýärin.
Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Aziýa oýunlaryna görülýän taýýarlyklaryň çäginde Aşgabatda täze duralgalar gurmak we köçeleri awadanlaşdyrmak işleriniň depkinini ýokarlandyrmagy tapşyrdy. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň maglumatyna görä 14-nji awgustda türkmen lideri bu barada ýurdun durmuş ykdysady taýdan ösüşiň kadalaşdyrylyşyna we 5-nji Aziýa oýunlaryna taýýarlyk meselelerine bagyşlanan hökümet maslahatynda belläp geçdi. Hormat prezidentime de yapık binalarda göýesi uçturmagy boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryny geçirmäge görülýän taýýarlyk işleriniň derejesini çekip, paýtagtymyzda täze duralgalary gurmak, şäher köçelerini awadanlaşdyrmak we awatlamak boýunça alınıp galýan işleriň depkinlerini ýokarlandyrmagy taşyrdy. Dip resmi metbuatyň habarynda bellenilýär. Berdimuhammedowyň buurda değişli düdümleriň saatlaşykly işiniň üpçün edilmelidigine ünsü çekip, meýilleşdirilen çäreleriň ýokary guramaçylyk derejesinde geçirilmeligi barada anyk görkezmeler berendi aýdylýar. Emma habarda bu görkezmeleriň jikmejikleri aýdyňlaşdyrylmaýar. Yeri gelenine bellesek, prezidentiň beren bu tawşyrygy paýtagtyň sowadyjyly awtobus duralgalaryna ýolagçylaryň goý berilmeýändigi, şeýle-de köçelerde awtobus duralgalarynyň adalandygy we käbir awat köçeleriň sökülip gaýtadan awadanlaşdyrylýandygy we munyň ýaşaýjylara oňaýsy täsir ýetirýändigi barada maglumatlaryň peýda bolmagynyň ýa-da gabat geldi. Mundan bir ýarym aý çemesi odol paýtagtyň Saparmurat Türkmenmaşa garaşsyzlyk we bitaraplyk şaýollarynyň uğrunda ýerleşen we özüniň görnüklüligi bilen tapawutlanýan awtobus duralgalarynyň ýolagçylar üçin niýetlenen sowadyjyly otoglaryna aşgabatlaryň goý berilmeýändigi we olaryň gapylarynyň elmidama gulply saklanýandygy habar berilipdi. Şonu ýolagçylaryň ençemesi howanyň gyzgynlygy 40 gradusdan hem aşýan mahaly özleriniň duralgalardaky split ulanly otoglarda däldi, olaryň kölegesinde ýa-da töwerekdäki baglaryň saýasynda garaşmaly bolýandyklaryny gürrüň beripdiler. Türkmenistanyň awtolog ministrligine değişli käbir edaralaryň jogapkär resmileri Aziýa oýunlary başlanýança bu otoglaryň gulply saklanylmalydygy barada ýokardan berilen ýörite görkezmäniň bardygyny aýdypdylar. Mundan başga Aşgabatyň jemgyýetçilik transport serişdeleri gatnaýan köçelerinde geçirilen awatlaýyş işlerinden soň awtobus duralgalarynyň sanynyň gözgörteli adalandygyny we olaryň tasyýarsynyň diýenýaly gaýtadan ýerleşdirilmändigini adatlygyň ýurt içindäki habarçylary habar berdiler. Galybersede iýun aýynyň başynda Aşgabatda uly dawara bilen açylan Nur Muhammed Andalyp köçesi gaýtadan ýapylyp, ony ýangadan asfalt bilen örtmek işleri hem geçirildi. Türkmenistan 17-27 sentýabr aralygynda geçiriljek Aziýa oýunlaryna görülýän taýýarlyklaryň çäginde beýleki çäreler bilen bir hatarda paýtagtda köçeleri awtoduralgalary awatlamak we jaýlaryň daşyny mermere meňdeş alfagon serişdesi bilen örtmek işlerini amala aşyrýar. Türkmen häkimetleri Aziýa oýunlarynyň ýurdun halkara derejesindäki awraýyny artdyrjakdygyny tekrarlaýarlar. Emma dünýäde energiýa serişdeleriniň bahalarynyň aşaklamagy bilen agyr ykdysady krizisi başdan geçirýändigi aýdylýan Türkmenistanyň bu oýunlara we oňa görülýän taýýarlyklara çykarýan pul serişdeleri barada aýdyň hiç zat aýdylmaýar. Elýeterli maglumatlara görä Aşgabatda gurulan Olimpiýa şäherçesi we oýunlara gawatlanyp açylan täze aeroport üçin döwlet gaznasyndan 7 milliard Amerikan dollarynyň gowrak maliýe serişdesi harçlandy. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Adatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Döwleti degişli dukanlarda we bazarlarda azyk önümleriniň bahalarynyň ýokarlanýandygy aýdylýar. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Ozal döwlet dukanlaryna kilosy 3 manatdan bolan şeker gytalyp, nowatlar köpelipdi. Inonyň bahasy 65 göterim ýokarlanyp, häzirki wagtda 1 kilo şeker döwlet dukanlaryna 5 manatdan satylýandygyny Aşgabatly ýaşaýjy köp şagalyny Mehriban aýdýar. Ýöne onun nowatyň ýokdugyny da Mehriban belleýär. Şekeriň nowaty satylmagynyň sebäplerini Mehriban onuň bahasynyň aşa ýokarlanmagyndan görýär. Şeýle bahadan geregiçe şeker satyn almagy özlerini maliýe mümkinçiligi ýokdugyny, şol sebäpli gyş üçin müreppe taýýarlamakda kynçylyk çekýändiklerini, pes ýagdaýly maşgulalaryň bolsa sanardan köpdigini hem Mehriban sözüne goşýar.
şüýl-gök önümlerdir, miweleriň bahasy hem gymmat. Şekerem gymmat. Şol sebäpli gyş üçin geriginçe mürebbek kompot ýaly imitleri taýýarlap bilemizok diýip aşywatly ýene bir ýaşaýjy Gülsün söhbetdeşlige goşuldy. Uzal gyt bolup, nowatlar döreden ahal ýagy häzir hem gyt bolmagyny galýanlygyny ýaşaýjylar aýdýarlar. Gülsünün sözüne göre bir ele bir paklaşkadan berilýän ahal ýagyny gözläp paýtagt Suwday merkeziniň dukanlaryna aýlananyna oňa ahal ýagy öýlen bolar diýip jogap beripdirler. Körpe dukanyna baryp ahal ýagyny soranyny bolsa, ahal ýagy irden boldy, inni bugün başga bolmaz diýip jogap beripdirler. Uzul 7 manat bolan kökeleriň häzir 13 manada, 8 manatdan bolan karamel süýjüleriniň häzir 15 manada çelli ýokurlanyny döwlet dukanlaryna görse bolýar. Türkmenistanyň özüne öndürilýän birinji sortly uny tapmagyň hem kynlygyny ýaşaýjylar aýdýarlar. Ahal galla önümleri birleşigine degişli çörek dukanynyň tekçelerinde duran birinji sortly unyň satyn almak isleseň, satıcılar onun zayi bolan unnun aýdyp her kilosu 3,5 manat unnun satyn almagy maslahat berýärler. Birinji sortly unyň näme üçin tekçelerde duranlygyny soranmyzda düşündürüş bermeýärler. Ýöne arzan bahaly un dukanlarda bar diýilmegi, ýagny göz üçin ol unyň tekçelerde duran bolmagynyň ähtimallygyny ýaşaýjylar aýdýarlar. Döwlete degişli dukanlarda azyk önümleriniň, hususan şekeriň bahasynyň näme sebäpden gymmatlandygy barada ilaty düşündürüş berilmeýär. Her ýylda aýlyklar 10 göterim galdyrylýar diýip agyz doldurup gurrun edýärler. Ilatyň ýaşaýyş durmuş ýagdaýlarynyň peselýänligini bolsa ýolbaşçylar görmezlige salýarlar diýip ýaşaýjylar nygtaýarlar. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arazlaryny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle-de Azatlygyň web-saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň yerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günnelik gepleşigimizi men Sähra dowam etdirýärin. Dünden ýagny 14-nji awgustdan bäri polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň we patrol gullugynyň işgärleri tarapyndan Aşgabatyň köp gatly jaýlarynyň arasyndaky awtologlary aýyrmak çäresiniň gaýtadan güýçlenendigi habar berilýär. Biz bu ýagdaýyň jekmejekleri bilen gyzyklanyp Aşgabatda ýaşaýan ýazyjy we synçy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldyk. Umuman awtologlary ýaşaýan jaýyň arka tarapynda hiç kimin gözüne ilmeýän ýerde de goýmaklygy gadagarlyň giýirlerine inni bir ýyllarym köprek wagt bolýany, wagtal şol talap pasam güýçlenýän, meselen dünden bäri awtologlary ýaşaýyş jaýlarynyň arka tarapynda göze görünmeýän ýerde goýmaklygym gadagan düň uzaklygyny şol mir mikroýollar bilen mikroýollarym bir jem 8 tan olar drop 1 drop 2 diýilen hasap edende onlar 20 toğru kiçi etrapçı olýadyňa mirlerin özü. Oňdaşyndan gowdan diýdi bir 9-njy mikroýon, 10-njy mikroýon, bir 1-nji, 2-nji, 4-nji, 5-nji, 3-nji mikroýonlaryna şahsy ýetiripdäki awtologlary ähli ýerinden şäheriň çykaryp goýýarlar. Özüm şol diňe bir ýol gözegçilik gullugynyň inspektorlarda eýhem adat patrol gullugy, ýagny köçedäki düzgün tertip edýän işgärlerim hem de şolar sünnetlenen üstüne ses gataldyjy oturdular. Jeep maşynalaryň gatnaşýar şäheriň içi ala zendeleyine dün orta azap bilen saat 19-da çelli maşyny aýryp ýetişdi, aýryp ýetişmedigen onu özüniň gününe haýyl bolmaly. Amanmurada siz awtologlar näme edilýär? Polisiýa işgärlerim saat 19-dan soňra ýürüýte evakuator maşynlary getirip, şu maşynlara da gelmedik awtologlar ýükläp şäheriň Ankara köçesiniň Gunnogor ganatyny goloýda ullanmagy berilen uly awtodrolga maşyna ýükläp alyp gidip şo ýerlerde düşürip gaýdýarlar. Ýöne olaryň şo ýerde awtology äkidelligi şo ýerde düşürildigini hiç kim bilenok, ýöne gören eşden maşyny ödläp alaqzap berene maşyna ýükläp alyp gitdiler. Gylyklanyp sorasak şo ýere alyp
etdi deyip bir duygudaşlyk edip aýdarmasa onu awtology uzaklygyny belki iki ullap özüniň awtologyny gözlemeli bolýan ýerekdilerler. Nire barsa da biz bilen yok. Edilýän tarapy ödümelekeniniz deyip gödöksüz jogap berýärler. Amanrada inni bu çäranyň edil häzirki pursatda gaýtadan güýçlendirilmeginiň sebäpleri barada bir maglumat berilýärmi? Maglumat alyp bolýan adamlara şol awtology aýryň diýip talap edip gelýän ýol gözegçilik ullugynyň işgärleri ýani awtoinspektorlar bularym berýän jogaplary hemmesiniňki bir meňdeş bize ýokardan berilen görkezme bizleri öýke etmek biz eger şu awtologylary akşamlyk saat 8-de 9-da şeýle aýrdyrmasak onu bizim özümüziň de eşitjek iýgenjimiz ýa-da beriljek resmi käýiş taýin urdy diýýärler. Sebäbi şol awtoinspektorlaryň berýän gurruna ora şolaryň izinden şol şäher içine içeri işler ministerliginiň ýol hereketine gözegçilik edýän bölümniň ýol başçylary aýlanýarmyşlar. Şonu da bir ýerde awtolog duran bolsa, oň näme durarlygy hakynda dogry awtologyň aýanyna baryp popun etmän ýöne ertedi. Şo ýerdäki awtology aýyrmaga haýsy awtoinspektorlar borçly edilipdi diýip sorap berdi. Çäre görýärmişler awtoinspektorlara sen işine sowuk talat etdiň diýip awtoinspektorlar berýän jogaba şol ýöne bilmediýärler ýok. Häzir Awstraliýanyň 17-sinde Aziýa doýrlarynyň başlanmagyna bir ay galanna bir şäherde uly davar ediljek. Şonuňda şäherde edil öňkü 29-njy iýuluny bolşy ýaly awtologlaryň hereketine gadagarlyk giýdiljek. Ine şoňa öňünden görülýän taýýarlyk diýip düşünse bolýar. Amanrada ýaşaýjylardan awtologlary nirede goýmak talap edilýär amanrada? Ýaşaýjylardan awtologlary durolgoda goýun diýip talap edilýär. Ýöne bellemelerde Aşgabat şäherini üstü ýapyk awtodurolgolar juda asarly. Eger şol şäher ilatynyň awtologlaryny goýmaly bolsa, onu şu üstü ýapyk bir kemsiz enjamlaşdyrylan awtodurolgolarda şäher ilatynyň hususiyetçiligindäki awtologlaryň bolup bilse 15-20% ýerleşjek. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündeligi programmamız. Men Şaymerdan Gulumrady Kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň Balyk welaýatynyň Şordepe etrabynda umuman türkmenler ýaşaýar. Etrabyň territoriýasynyň ýary gurragy Amyderýa arkaly Türkmenistan bilen çäkleşýär. Etrabyň Islam Pinja adly obasynda ýaşaýan türkmenler öz gadymy däp desurlaryny ýitirmän saklap gelipdir. Ýöne ilim bilimde özleriniň izde galandyklaryny olar gurrunmerýär. Hormatly radio dinleyijiler, Islam Pinja obasynyň ýyl ýaşulsy Omar Işan aga bilen söhbetdeşligi size höderleýär. Men adım meşhur Omar İşan, Şordepe etrafının bir yaşulsu bolýan. Bizim obamyzyň gynçylyklarynyň sorasaňyz gynçylyklar bilen ýaşaýyp otyr. Birinciden mektep urda oğlanlarımız hem barsa mälim yok, ana ders verilmese oğlanam baran yok. Kimden şikayet edeceğimiz bilemiz yok. Şordepe etrafının bir ovasında Türkmenistan bir kıyız mektep kurup verdi. Türkmenistan bilim uğrundan kömek eder den umidiniz var mı? Türkmenistan'ın ökte umidimizden var. Türkmenistan'ın katı hoşam Türkmenistan kıyız mektep kurup verdi. Tokay Ovası'nda mektebi vardı. Açılışta barasında da katnaştım, öldüm, bardım, gördüm. Türkmenistan kömekleşip kıyız mektep kurup verdi. Yaxşı hazırlıkta, yaxşı o yerlerin adamları ösüp, yaxşı barkın aslında yaktılıkta yaşa otur. Bizde mana barkam yok. Yine bir şunyanak her bir kıyınçılıklarımız var. İslegimiz şıl Türkmenistan'dan bizlere de şunyanak bilim uğrunda, ilim uğrunda da bir kömek yardımlık etse katı hoş oluyor. Umidimiz şıl. Ovanızda Türkmen däpde sorularını, Türkmen medeniyetini saklap gelipsiniz. Ağuy, ovada, qara uy, göze ilya, hemem zenanlar öz giyimlerini şu önkü görünüşünde saklaptır. Ve hazır şu däpde tuğlarımız bozmayacak olup, saklayacak olup, Türkmen'in däpde tuğları yitirmeyecek olup, mana qara uy, ağuy var obamızda. Türkmenlerin ayal giyimleri var, mana uzun koynak giyimleri, yine baş, yaxşı giyimleri var. Bizim ovada buldatlar heniz var, koyamız yok. Kovanıyoruz Türkmen'in kadimi däpde tuğlarına katı kovanıp saklap oturuz.
Yana ilim bilimde iyide kaldık diýdiň. Huwa dini urdan bilim alýanlar bar. Ana mekteplerde de barda köp az. Mekteplerde ana tahassusy mamuriýetlik, doktorlyk orada ana bularda bizden häzirlikçe ýok bolup durmagyň üçin hikat gynanýar. Geljeğimiz aýynda garanky görnýär. Hyýaly mektepler bar. Ana hyýaly mektebem şeň ýanak bolar. Tamir dur. İçinde bir şagirt bolmasa, bir ýylda bir şagirt bolmasa, çaň basyp giden ýöregimiz koýýar. Näme ders? Hemme halk meniň hata ýöreg koýmasa, mälimleriň çağalara, halkyna, milletine ýöreg koýmasa, meniň ilajym ýok, men näme deýin? Bir adam ýaşul bolup, prosesimi, gynanjymy, sesimi halka ýetirjek, başga meniň etdibiljek işimem ýok, elimden gelip duran işimem ýok. Däp desturumyzyň ösmegine men ilymiň, bilimiň ösmegine gaty tarapdar. Ilajymyz ýok, hemme kim tarapdar bolmasa, 4 sana adam ýa bir adam bilen öňe gitmeýär da. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündüligi Maksat Ataýew bilen dowam edýär. Charlottesville'de bolan hüjümden soň Trump jinsparazlygy ýazgyrdy, protestler dowam edýär. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump Virginia ştatyna ak jinsparazlyga garşy demonstrasiýa geçiren denanyň ölümi sebäpli tutuşan protestleriň dowam edýän wagtyny 14-nji awgust güneden çykyşyny jinsparazlygy berk ýazgyrdy. Jinsparazlyk zalymlykdyr we onuň adyndan zorlugy tutuşdurýanlar jinayetçiler we garakçylardyr diýip Trump 14-nji awgustda jurnalistlere aýtdy. Trump Ku Klux Klan neonatist guramolary we ak jinsparazlar Amerikanlaryň gorap saklayan gymmatlyklary üçin yaramazlykdyr diýdi. 12-nji awgustda bir awtobusy Charlottesville şäherine aşa tawçylaryň ýürüýüşine garşy protest bildiren adamlaryň üstüne sürülmeginiň netijesinde 32 ýaşly Heather Heyer we Pat Bolu we ýene 19 adam yaralandy. Trump ýüze çykan zorluklar barada hepde soň eden ilkinji çykyşyny ekstremistleri ýürüýte ýazgarmazlykda ýeti tanqid edildi. 14-nji awgustda Trump şeýle tanqidlary köşeşdirmäge çalışan bolsa, onuň bellikleri ýurtda dowam edýän dartgynlyklary gowşudyp bilmedi. Bir näçe şäherde aşy taşy toporlara garşy protestler dowam etdirilýär. Trump yanvar aýyny prezidentlik wezipesine girişenden soň Manhattan'a öýüne eden ilkinji saparyna da protestçiler onuň izinden galmady. Trump Tower binasynyň öňünde müňlerçe protestçi ellerine impeach ýagny suud edilsin, ýalany we ýigrenji behet diýen ýazgyly plakatlary alyp hatara düzüldüler we maskara diýişip gygyrşdylar. Demirgazy Carolina ştatyna protestçiler konfederasiýa eskeriniň tas bir asyrlyk heykelini ýykdylar. Awzalyan heykel Birleşen Ştatlarda 1860-njy ýyllarda bolan raýa turşuny gün ortada gulçulugyň saklanyp galmagy uğruna töweşen adamlaryň simwoludy. Charlottesville şäherine bir meňzeş konfederasiýa heykelini ortadan aýyrmak baradaky planlar bu şäherde ak jinsparazçylar bilen diskriminasiýa garşy çykyş edýän protestçileriň arasynda gatma garşylykly harçanlaşmalar tutuşdurdy. Kentucky, Tennessee we beýlik ştatlarda da Charlottesville'däki wakalardan ýüreklenen gubernatorlar we şäher häkimleri öz ştatlaryna konfederasiýa heykelleriniň hem ýykylyp aýrylmagynyň tarapyny tutup çykyş etdiler. Ýurdun durly künjeginde jinsparazlygyň simwollaryna garşy protestler dowam edýärkä, sagçy toporlar ýürüýüşleri we ýygnançyklary gurnap öz seslerini eşitdirmäge dowam etjekdiklerini ant edýärler. Florida Universiteti ak provokator Richard Spencer öňümizdäki ay universitetde çykyş etmäge ruhsat sorady diýdi. Ýöne Texas A&M Universiteti öňümizdäki ay aklaryň durmuşy many aňlady ýaşygy arasynda geçirilmegi meýilleşdirilýän ýürüýüşleri ýatyrdy. Ýürüýüşde esasy çykyş etmeli adamlaryň hatarına Spencer'iň çykyşy göz öňünde tutulýardy. Awraýly ýokary hujaýy bolan Texas Universiteti ýürüýüşi ýatyrmak planyny Charlottesville'de bolan helakçylikden soň howpsuzlyk ýagdaýlaryna esaslandyrdy. 14-nji awgustda ýygnanan adamlar üstüne awtobusy sürmekde aýyplanýan adama garşy bilhasslyň adam yaralamak boýunça gozgulan 3 sany aýry başga jinayet işi we helakçylygyň bolan ýerini terk etmek boýunça gozgulan bir denge işiniň netijesinde oňa 2-nji derejeli adam öldürmek maddasy boýunça resmi günah ýönköldi. 20 ýaşly James Alex Field'yň video şekilli suud dinlenşigine onuň türmeden muzly boşadylmagy boýunça beren arzasy ret edildi. Federal derňewçiler awzalyan helakçylikli hadise boýunça raýat hukuk işini gozganlyklaryny aýtdylar. Yüzlerce ak milletparaz General Robert E. Lee'nin heykelini yıkmak boyunca Charlottesville şäher häkimliginiň alan kararyna protest bildirmek üçin ýygnanylar. Amerikan raýa turşuna gatnaşan Robert E. Lee konfederasiýanyň harby liderlerinendi. Olara gapma garşylykly protestçiler we antifaşistler garşy çykýarlar. Ýürüýüşler soňlugy bilen zorlukly bulamuzorluklara ýol açdy.
Aradan az wagt geçen soň heýeri we beýleki demonstratçylary awtolog kakdy. Hadisanyň bolan ýerine düşürilen videoda bir awtolog ýokary tezlikde gelip köp sanly adamy yaralaýar. Soňra şol ulug ýyzdaky 2 maşina baryp urýar we ýyzy basyryp ýokary tezlikde wakanyň bolan ýerinden uzaklaşýar. Ak jins parazlar toporunyň geçiren ýürüýüşine gatnaşan Fields'in ýürüýüşde düşürilen suraty bar. Onuň mektep mugallimlerinden biri 20 ýaşly Fields'in nasizmiň owsunyna düşendigini we haçan ol 9-njy klassda okaýarka özüniň jinsler dogrusundaky aşy jins paraz pikirleri bilen mektep resmiýetleriniň üntüni çekendigini aýdýar. Polisiýanyň resmiýetleri çakmaşyklar dowam edýän mahalyny helakçylyga uçuran dikuçordy we patron 2 Virginia Harvey'niň ölümi hem protestler bilen iltirşikli diýär. Virginia ştatynyň polisiýa departamentiniň metbugy sözçüsü Corina Geller dikuçor helakçylygyna bir ýolagçy bilen uçurmanyň wepat bolanyny aýtdy. Zorluğun tutuşmanyň ýany Trump halky jewislige çağırdy we zorluğun pidalaryna gynanç bildirdi. Ýöne bir näçe demokrat we respublikanlar ýüze çykan zorluklar barada çykyş etmek üçin köp garaşdy diýip prezidente narazylyk bildirdiler. Şeýlede olar prezidentiň eden çykyşyny açaçan ak jins parazlary ýazgarmagy derek zorlugy dürli taraplaryň baş goşanlygyny aýtmagy bulamjurlukly tolgunçygy tutuşdurdy diýip tankyd etdiler. 14 Agustda Birleşen Ştatlaryň Merck Derman firmasynyň başlygy Ak Tamyň binýadyndaky täzirçilik mejlisinden çekilýändigini ma'lum etdi. Ol Amerikanyň liderleri biziň esasy gymmatdyklarymyzy hökman syýlamaly we ýigrenje meçe werilmegini, kör fanatizmi we topur jins parazlygyny açaçan ret etmeli. Sebäbi bu zatlar hemmeler deň diýen Amerikan idealyna gawat gelmeýär diýdi. Asly Afrikaly Amerikan Kenneth Frazier, men Merck'iň başlygy hökmüne hem de wujdanyma diň salyp ekstremizmi we çydamsızlyga garşy çykmagy özüme jogapkärçilik hasapladım neydi? 14 Agustda 2 iri Amerikan korporasiýalarynyň başlyklary, ýani Intel'in başlygy Brian Krzanich we Armor'un başlygy Kevin Plank, Trump'ın Amerikan Ölümçülük Meclisinden çekilip Fransiyere goşuldular.